Kıyarının mına bu mıyıklarını alabız. Mıyıkların. İmine mından nare mına yofrak, kıyar, imine mında usinti çığa. Mına bu usintisini alabız. Обязательно. Çünkü mına bu usintilerin mıyıklarını olmasak bizning kıyar yofrakka, sobakka kuturadağın kıyarga pitание jitmeyi. Kıyarga pitание jitmeyi, şoňa görä kıyar usmaýanlary bizning. Gaýbir kişiler şonuň bilen tegeýdiler, kıyar usmaýynça kıyar usmaýdy. Çünkü kıyarnyň tomuryna küçi jitmeýişik muny halik aýbyryň köterirge. Yanları обязательно mına kıyar köterilgenden soň mına bu osky ýafraklaryny ana tege anyň bilen bip mogasy tugul indi. Haça bu otnaga bir ýafragyn, iki ýafragyn mına şoý olup barga kerek çiz tartyp. Çünkü bu osky ýafraklarda уже tege bir nindi degen anyň ýerdem bulmy kıyarga. Ol просто питаниены гына алып ýata kıyarnyň. Tomurynyň küçi jitmeýi turgan bulagyny halik aýbyrine tege tuklandyryp bitirirge. Şoňa görä mına munda kalırga tiýiş, bulurga tiýiş mına bir gine stебель, bir stебель kıyarlar gına kalırga tiýiş. Bizde bit kişi tege biz jellibiz, tegeley bulay diýip, mına tege ýurtlarda oturtkanda indi. Şoňa görä almylar any. Bizning mına bir stебель bara mına munda kıyarlar gına. Mına munda başga bir ortak narsa da ýok. Bir ortak narsa da ýok. Anary ul özü mına şpallerga köterilip, uralyp, başyny kupirowat etkenden soň gına anary äzirek gine üskenden soň kıyarnyň meselelerini jiberige bolat. U üsintiler ýoňadan çygan, üsintilerini уже. Anda уже üsinti çygyp, bir kıyar, iki kıyardan soň aslında kupirowat edip goýasy anary üsintilerini. Şoňa gına üserge tiýiş. Bizning munda äzirek gine mına awurtup gitdi, biz any toktatdyk, ha, öski ýafraklarda ýok. Mına şu.